Salam aleykum, mehriban vatandaşlar. Tağmana turan mısınız? Biz sizin kerbirinizin öýlerimizde agdy beriligi, arskal döwletçiligiň ýar bolmagyny arzu edýär. Ine biz şeýle ýaşy arzuwlar bilen Nazım atly Desterhan gepleşigimiziň nowatdaky sanyna seretmegine çagyrýar. Ine ýazgymyzyň bu sany Lewak welaýatynyň Köýtönäg etrabyna. Nämetde Köýtönäg etraby adından belli bolýar. Dağa terine ýerleşen üçin öz boluşly milli, süýji, doýurjy, tagamly, ýokumly naharlar bar. Biz ýazgylarymyzyň dowamyny ýygy bişirişi doğrultusundaki maglumatlarım sizin dikkatinize yetirýär. Indi biz ýene şuleýle öz boluşly, mövsümine görä iňene tagamly, ýakynly bolan naharlaryň bir näçe görnüşlerini ine bişirip görkezýäni aýtdy. Indi biziň ele çeper gelinlemez, ine gelinlemez bilen taňş edýär. Aknabat gelin hemem Gülşirin gelin. Gelinler hoş gördük, birek. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ine dogrusu bizim marada maglumaty bilýän, o naharlarymyzyň görnüşlerini bilýän, inni hat dinanamyda tanış etdik. İlk haýdyna gara başlaýar. Düzüm bölügine hili, aknabat gelin. Bugün şu gün Lewak welaýatynyň iň bir meşhur, gadimden gelýän taamlarynyň biri bolan dörüşde nahary taýýarlap bermekçi. Dörüşde nahar ol özüniň dürli göýgotlaryň dürli görnüşleri tanlap, nahar hiç el gowurulmagyny azrak soňy boğulanyp pişirilýän nahar munda esasen maýratynlygy ulanýan sigaretimiziň iri dowranlygy. Onuň iri bolup pişip ören çalt we gaty üýt goşup tagamly bolup agdyňda eräjek tagam bolup pişmekdi. Anana doğrusu o da ilk görüpdüm. Esasana milli bayramlaryna, toýlaryna ýygy bişýän aýratyn mehmanlara hödür edilýän tagamlarynyň biri. Onu aknabat başlaýarken bolap başlaýar. Anana ine şeýdip gülli belki bilen sigaretimizi alýar. Ine gülşürgen tanjak göplerini aýdyp berdi. Pomidor, kelem, yaralma, keşir, göğütlaryny berip bolýar. Ne doğrusu mehriban diýenler, bu naharyň bişirişi barada haýwana keşmedip görüpdim. O da senin dikkatiňde de ýetiripdir. Esasy bu nahar adaty göýekli naharlardan tapawutlypdy. Ulgurunda atarlayan bolsa şoň içine salýan göýek öňler böleklenmän salýar. Ine aýdany diňe kelem böleklenýär. Kähalatlarda da şu otlar böleklenýär. Ýöne bir doğrusu ölçeklerine bişirýän syýatly iri böleklere bölýän diýerler. Ne bir ýerde de häzir etini bölekledim. Etini bölekledim. Bir gormly görkezek bir bölek galyr. Ine şeýle hili etimizi alyp böleklere bölüpdi. Indi bolsamyny bir duzlamaly. Duzlamak berýärmi? Indi başga dilim böle bolmy? Mesepe gara. Duzdan başga. Duzdan başga dilim böle. Muňa etler öre gara urçamak bilen. Şeýle barşdyrýar. Yine bahsettin mi? Duz alşar yağlap koyuyor. Etimizin duz alşarsa böreklerle doğramana başlayar. Ne şeydi balyatsa irice soğanlar sayılarını yaptırmak için şeydi iki kesiyatsa A şeklinde doğrak başlayar. Soğan hem islemede göre boş bilýär. Indi şol ýaňpa içine salýan göýek önümlü muhtar nähili bol? Bir bol, bir az bolmaly mene hileniş. Hayır, sayılar bolmaly.
yer almasın doğrayılmı? Yer almasın doğrayılmı? Balgar uçumda araslarımızda şeydi iyi ölçüde doğraya. Bundan 4'e bir daha yer almak yalan. Şöyle 4'e böyle o karamda salyat. Bundan şu yer almasının möçöründe sayla aldı. Mesela şu möçörün layık bakıyor. Yine kıvanteli ölçüler ne? Liverpool aytının koyutanlar etrafından tayarlayan gepleşenlerin bu tanınması da duruştan akarnayıp tayarlap görkölüye gelinenler doğru adının belli boşyalı bir neçe görüp ölümler salmayan aydalı käşirin iki görünüşü bulgar bolsa soğan yer alma, pomidor, kelem, kedi, sarımsak, yaşlıgon hemen göğük otların durlu görünüşlerini eğer etkilerini öyle durlu görünüşlerde yine göğük ölümleri baylaştırma mümkünçülüğünün bardığını ayttılar. Aydalı balgar için beyleki gıdıl renkine, sarı renkine umuman durlu görünüşlerde tağam baylaşır olmalı. İndi vasa öyle şeydi. Kelem medalyası arasaladık. Indi edirşini biz 4'e böyle bitirene. Ne doğru göreyim bu nakar? Bizim ya bay ne akili ka kahve kullandı bir şeyden sonra doktor da ne akili tapavuklanıyor diye sonra gidip çıkanlar doğru değil. Bir doğru yani olsa bir şeyden aktan düşüp öğrenmişler. Ovadan görmüş oluyor. İşte bir nakarda da tağam bilen birlikte şekli görüp öğrenecekler olsa şu da öğrenecekler tağamların biri. Biraz renk sağlasın var. Tağam ilk dostuk oluyor. Et kaynat bir şey. Yemin öğrenmişler lezzetli. Dırıştana kalmadan gök önümlerin erkesini doğradık. Yani gelinlerdi de katlanışını görköderler. Doğrusu adından belli olşayal bu gök önümler adana yerleşmek için yok mu? Adanın giyin görümlü olmalı gerek. Dürüşten akarlıda qadına ya atılmaya. Qadına ya atılmaya diyen fasayla falan sığır etmeleri ödümüz bir yağlı miktarda alıp yağlı görünüşte ilk önce qadına aşağına etimi yerleştiriyor. Yağlıcı etlerimizi yerleştirdik. İyi doğru etlerimizi yerleştirenlerden sonra bir onun üstüne soğanları yerleştiriyor. Üstüne yapıyor soğanı. Demek olan genelde şöyle yağlı görünüşünde qadının büyüğü böyle örtülüyor. Ne bizim yarnayımda da tamaşa diye aymelek çiğimi. Aymelek aknamak gelin böyle. Ne aknamak başkalarına benim tanış olsa ne çıkar ne diyeyim ben. Bir oğlum bir kıydım ben. Yine olacağıydım aymelekten. İkinci oğlum Seyran olacağıydım. Ne şey edip etten sonra soğan ilettim et. Osman olmuşlarında da soğan salya kaynatma görünüşünde pişiremiz dedi. İndiki soğan oyamızın üstüne bir tündürü yapılıyor. Açık sarıya, şimdi koyuyorsun. Käşirim ettin akarlarda hayratin ornalan gök önümlerin biri. Kim mi gök önüm nakarda ornalan o? Yani käşirin hayratin orna var. Kelemin pomidor yapman koşulan önümlerin biri. Kıdartma görünüşünde tağam verme hayratin onlar. Käşir oyunmazdan sonra üstüne balgar uçumuz koyuyor. Aynen şular yağlı görünüşünde mehvantin onlar. Bu hem elem başar görünüş bir dördü renklerle ölçüyor. Bir de öyle vitamine var. Sağlığına faydalı edilir yaşta kadınlara. Bu ne renk paylaşalım onu dönüyor. Şimdi balgar uçumuz yerleştirdik. Şimdi şunun üstüne bir yankı dördü böyle pomidorlarımızı yerleştiriyor. Dolduruyor. Şeylere koyayım sana yaradalı. Şeyleri.
Ne doğrusu şeydip dudlap yerleştiren ol öz boşluğu göýük önümlük ihtiva heleden hemen gözüme koyup pomidor moyun sonra dörde bölünün yer almanı yerleştirirdi. elbette göýük otlaryna soňundan salýarsňyz. Ne bir yerde de Gülşir'in gelin yaş tavanı doğraya, yani göğük otlarından doğra. Ne doğralışından belli, şunları yalı görmüşünler. 2 santrak nöçörüne iri doğralayan ekeni. Kädi atılmaňam aýraty tapawdy wa sebäbi kädi her naharda da ornu wa ýöne etli önümlerde hasam şolar ýaly göýükli önümlerde kädi öz başly süýji tagan berýär. Şeýle kädimizem ay şeklinde kesip çinişini naharmyzyň üstüne kelimizden gatlanýar. Yuvarlı dolma tepsiyatına doldan sonra gara vuruşuna tep. Sarda suyunu koyuyor. Şeyde kaynak su koyuyor. Suyunu da koyduk. Kafanız taýýar. Mehmanlar birinci naharmada atardyk, dogry uzak wagt gaýnamak üçin ilk atardylar. Bul näçerak wagt pişmemekleti, onu bir ýatlatsa? 1 saat rahatında gaýnamaly. Ha. Şu 1 saatın dowamında pişýär. Indi orta bir ikinci tağımız var, ısmanakla salçamız pişiriyor. Orta kavur peşte pişiriyor. Ismanakla salçamı pişirmek için Gülşir'in gelin kaymağını arayarsa biz onu buluyoruz. Salçağı için tayyarlar. Galdy ısmanagy galana buğraýar, soňy bolmadan soň soňy ory tutup alýarsa bölükleýär. Bölüklerimizden soň ýene ýanky galanlarda ýağ gyzyryp soğan, un başlan öz başly goýmaklaýar. Ine bahar pasyna dogry ısmanakly goýmakda aýratyn orman ýa kömelek goşdan. Näder Lewak vilayatyna mahsus bolan görnüşini bisip görkezýär gelinler. Ine gelinler bilen ýene tanış edýär. Ine Sagyňyň gelin ady ahna bar. Hamir ýürýän gelinlerden Gülşir'in gelin. Gülşir'in gelin häzir soňsam hamir ýürýär. Indi soňsam hamirini howul peşde pişýänini aýtdyňyz da, indi oň has ýumşajyk pişmek üçin bir adyny baýlaşdyrýar. Gülşir'in gelin. Ya boşyaz, bir kase. Soň yumurta oşyaz, bir şeyden soğandan bir börek tadı. Ne olsa soğanı bilen ısmanağı. Bazen kadın soğanla yağ koyup onu biz nahara şöyle onu bir koşup tamamını veriyor. Ispanaklarını da şey arayası. Ha, menim doğraşayn. Nähilrak doğrayan ilk görkür? Onu bizden İran derken onu da aralık şekilde doğruyor.
mehriban denanlar ısmanak en süýüji bakçı ekinlerin biri bu yurdumuzda durly yerlerde daýhançylykda giýiňden toplumlaryň ekilýä her bir öýleriň ýürüýte milleklerine ne bu esasan iki mövsümde ekilýä ýazgy güýzki ısmanak dogry türkmen öýlerini ısmanakly börek, ısmanakly somsa, ısmanakly işlekli dürli tagamlar. Şeýle görnüşinde bunu iştahatçaram taýarlanýar ýöne hamirli önümlerde aýratyn orduwa süýji tagamlar taýarlanýar ısmanakdan. Ine biz häzir Lewap welaýatynyň Köýtürnag etrawyna mahsus bolan ısmanakly somsaň bişirişini siziň dikkatyňize ýetirýär. Ne dogry bular aýratyn öz bolşy taýarlaýan ekenler, hökman sowgany ýaga gowraýan ekenler. Eger isteseň sary ýaga ýa-da ýaglaryň görnüşlerini agyp tagamga laýykda baýlaşdyryp bolýar. Ýöne bular häzir ösümlik ýagyna gowraýarlar. Aklyma çylar ýaly dogranda bir gowruma kän ýaly görünýär ýöne. Gowrumuşlaňda, gaýnadanda, hawa, muhtara, ýene dogra berelim. Ahmet yine nähili milli tagamlaryňyz bar? Lewap welaýatyna, Köýtürnag etrawyna. Gaçaklar we bizimle tanhyrlama nafarmylar, näşewenler we gadanlama nafarmylar. Bolken her bir toýdur bayramlarymyzda esasan bişirilýän taamlaryň biri Lewap toprağıma çeýle bir mehmançylyk toprağynda. Daýadyklary semanaly ýurdumyň birlikçiliklerini hatda daşaryýetler hem raýatlar Köýtürnagym gözelligini täsirlegi semanaly gelýärler. Olar hem şeýle bir bizim Lewap toprağymyň Köýtürnagda Köýtürnagym nafarlaryny ul isde bildirýärler. Olardan esasan Köýtürnagda dağulaşyny, gaçaklaşyny, tamdyrlama nafarlaryny man gelip dadyp onu öýlerini hoşallyklaryna aýtýar. Muny hem eşitmek biderştaýny ýaşaýysy olanlara diýsen degen ýer. Soňa bu saçlaşyny göwrüýär. Ine türkmen halkynyň millîsini gahtaman arkadan gahtaman ferdarynyň saýasynda bize ýaşamana, işlemene ähli mümkinçilikler berilýär. Yurdumyň çeşitli ýerlerinde ýaşaýanlara garamazdan boğulanmak şäher bilen deňede täze at mektepler gurulyp ulanmalar berdi. Şol mekteplerde işlemek, rehmet çekmek, çağajyklarymyza bilip almak ýa-da sağlar baglardyr. Gördüm çok oýanýar-da şertler berildi. Ine şular ýaly raýatlarymyň bu ýa-da sözlerini dinlemek katan täsirli. Her bir adam öz ornuny münasip durýar, watanymyzyň ötüşlerini goşan toşýar. Ine goýanýar, ýurdumyzyň durly ýerlerine barsa, şäher bilen bätleşýän gözelligi bar. Ine elbetde Köýtürnag etrawyna geleninde öz bolşly, owadan tebigaty garşy alýar. Her bir ýeriň ilki Siyahata baranda, gezmäne baranda hökman şol ýeriň taryhy ýadygarlykları, milli tagamlary, däp desturlary bilen gyzyklanýar. Ine şu ýerniň öz bolşly aýratyn däp desturlarynyň biri mehman töýerligi. Hemem hoşgulaw garşy alýarlar. Ýene bir edep ýatlat ýa-da şu ýerniň owadan tebigatynyň barlygy. Elbetde tebigat gözelligi ýurdumyzyň durly künjeklaryna baý. Hasan dagy tekýerlerine. Ine dogry dağlarynyň başynda ak gar bilen biýodurlygy bilen tapawutlanýar. Ine gülşürňel tena hamyryň ýurup bolan. Hamyryň görnüşini görkezäýil hawa atýaram. Ýa goşulan hamyr aýratyn ödüniň saharja reňki bilen tapawutlanýar. Gowurmaçlaryndan soň biziň ysmanagymyz geldi. Ine bir gedek düzümini aýdaýaly.
ilki ösümlük ýagna soğan gowurduk, diýip soğan. Soň Osmana öýden gowurduk. hawa iri böleklerdik. Hawa. Gök otlaram ýaşdawan, hemen otlaryň iki görnüşi. Indi başga ot atma mümkinçiligi barmy? Narpydan gowy bolsa. Narpydan atkylar, reýhana atkylar. Ha. Ha. Etli sonsa etli börek. Her wagtam süýji, ýene şular ýaly görnüşine gökün aharlygda aýratyn orun bermemiz gerek. Hem bedenimizden kuwatly bolmak üçin, hem ýani öz ýurdumyzda bitýän gök önümlerim hemmesiniň tagamy ütgeşik. Sebäbi biziň 4 bakly başdan geçirýän watanymyz bar. Tagam patala wara iýmekli kap saglawy üçin oňoýly. Aknawat gelin. Indi her bir aşganada maşalada aýratyn bir İlyan füýjün aharlar var da, indi has haýtyna haraty özüňiz öpdi, haýtyna harlar siziň aşganaňyzda ýygyp işýär. Men ýa-da özümi halat, gowy pişirýän naharym hende saglamak, eski köpükde öndürýän türkmen salawyny pişirýän. Ona manty, doğrama üçin men haýtym. Indi olelete dizim böyle wonça dagy tegine ýerleşýän üçin tapawutlanýarmy? Pişmişem hoşýar. Ha. Nohut bor, hoş bilýär. Ona nohut hoşýan bilhasam onu tagamın şeyle baylaştırıyor. Ya dinlenen pişirýän palawynda käsirni atanyndan soň ona suwda gaýnatdan birinji atma palawyn üstüne bir sençelik şeker atýar. Ha. Oraya soy palawyny ýadyň atan süýçe tagam berýär. Her wagtam şeker nahara gelişýän ýerleri bolýar. Aýdal tomutda biz pomidorly goýurtmak pişirýär ýa-da batyrma pişirýär. Hökman denanlar şonda bir çaý çemçeki şeker atmagy unutmaň. Şeker duýdyň öte güýçli tagamyny ýapýar, hemem gök önümlerde käwagt turşy tagamy berýär. Şonu saharlaşdyrýar. Ina kış batyrmalarda da hökman bir şeker salýar, duýly bolsa-da, şekeriň öz bolşly aýratyn duýdy bilen saharlaşanda orny bar. Ýene bir zady aýdyp bilen akna, çylar ýaly hamir ýurýar, duýdatýan, şonu da ýat, çaý çemçeki şeker atsaňyz, şo da bir öz bolşly hamiriň kebir bolmagyna. Hemem tagamna oňy täsir edýär. Zawalalamyda böldük. Mehriban dinanlar görkede el şeýle gadanlary. Ine şular ýaly görnüşinde hem çowar boly, biraz ýag bar, düdümine hoş boýum, iýsi bar şu var. Dola gatty bir akkyny görnüşine pişirmänsiň, laýyrak bolmalymy? Endi olsa tawtanyň dökmene ýa-da Mehriban dinanlar ýaňky özümlik ýagyna gowurmuşlar. Asmanamyz bolýarly hoş boý iýsi bar, dizimine garabor çatypdy, hem asmanak bilen gök otlaryň öz boluşly ýagda gowurulan lezzeti. Bunu şeýle ýeseň hem gowdur. Akna bar.
Mehriban dinanlar hükman hor peşte. Bişyan hamirli önümlerim yüzünün dürtümüne ayret yönlü ünsörliye sebebi samsa güllüme dök bolya. Tamdırda da edilşanın yali çöreği dürtüşün yali tamdır samsasam hor peçin samsasam hatta yağıl çöreği hem şeyle yüzünün dürtümü hem görünüşte aytan koyu hem güllümedliğine koyu. Şunu birleştirelim. Naknavas samsamda bir kuporluk bir sellemde. Doğrusu bereketi içinde böyle yani içki horşundan gali. Nol elbette soğuducu da koyup son hava imenin etleten bolyandır. Hava yine etleten bolya. Yine bizim ne oturan gelin gıylamada pişirip verecek. Nakarınız bağ mı? Atık buğulaş nakarı pişirip vermek. Hananlı hava. Doğrusu qatıqlı aşına da iyip görüptüm. Tağımlı kuytu diyen lezzet, geri vaatım kuytunağa gelende şuna qar hödreseler deyip qaraşyam. Şimdi mehriban dinanlar, uğur petini pişmek için uğrayacak. Nedir atarımdan qatıqlaşımız bilen yazgıyımın fırsatlarından size getirir. Demek ki dinanlar, bizim aşxanamızın akımlı ziyartlar diyatını yazgıyımızı devam ediyen yerimiz Livat vilayetinin Köytenler etrafında. Doğrusu Köytenler etrafında şöyle yer görmüşümler. Süyücü, yokumlu, düzümü öz boşluğu bir dağda gitken dermanlık ösümlükler bilen tahamlanır. Bir neçe naharlar var. Şoların en naybaşlarından biri qatıqlı uğnaş. Elbette qatıqlı uğnaş adının belli oluşarı qatıq qoşulayan bolsa hükman düzümüne bir neçe goyup otlar atyan ekenler. Hazır nebde Aknavat gelin gurrunmere yöne şolar ýaly görünüşünde hamiri sada ýurum ýani aşyn qyýaly içine birce yumurtka atýarlar. Şolar ýaly görünüşünde yumurtka ýaly. Indi Aknavat gelin Suğulatlanmak için bağdana ayran kuruluklar. Suğu yanımızdan sonra duz, koşu, isyarcılatlar. Hem de dağıtı olan keyva suyuna, paramur. Şolardan atyasını ümürgü, ümürgü, kapatacağız. Meşgul edilen sonra ayranı, keyva suyuna, İlk kaysın atýar? şu an ilk anlatıyordu. Tawa innom. Okey, Nime kawan dinanlar, bu doğrusu ulaşadığımda hükman goğurdağa pişirýär. Ýa-bolmasa et goğurmuşlaýar. Goğurdağa pişen naharlar etlisem suyu çıkarsam uğnaşda bir içine noýup atýar. Hükman ýene ajyja tahamyny ýetirýär. Indi sizde şu ajylyk nähil ornalýar? Qatıqlaşmalar? Qatıqlaşmada dediklerimize göre acil halayan adamlar için içine acil uçana bilýär. Bazarymyz eger acil halamayan adamlar hem açmanymyz. Aknavat ini qaytyl onda rahmet çekýär. İşleýän urugda maýdyp berýär. Bilen onda rahmet çekýär. Kökenler ferender. Bir el dokunup mektepleri mektepleri. El dokunup mektepde rahmet çekýärdi. Çağlara bilim terimi, başları ötünden hafta şunlaştırı öğretýänim üçin özüm biýsem bagtly gelan bolan patatlaýar. Töwelene. Mektebimizde hem okuwçylarymyza maqlumat pragyny goşgularyny ingliz dilinde özledip öwrenýärler we öwretýär.
Okuçularını değilsen, Ya. zehinde, bahtiyar doğru, bahtı yaşlar. Gülşürün, degem işleyen uğrum. Men insanın muladında yaşlar olmasın, bütünler tertemiz, değişimde çıkıyor. Mehriban televizyonlar, ine biz ýazgymyň ahyrına golaýlap gelýär. Dogrusu aşganamyda şeýle hoş goýytlar bar. İştäň açýan pursat. Elbetde nahar diýende de etlenlik adamyň ýok diýmeýän pursaty. Ine ýa-da rasalamdan naharlamadan duýdunan dadyp görür. Ine denanlar biz size sag bolsun aýdýar. Şu pursatda siziň bir arzuwlaryňyzdan iýleşlemede ýetirse. Gelenmede öyle bilen devletli, bahtiyar maşkalanları var. Köken daşramızın yaşayıcıları, tempiyen ve bayramçılığı, özlerinin rahmet, üstünlükleri bilen, yetkileri, oğuzları bilen, önceyde işler, rahmet yerler, Türkmen halkının liderin kahraman arkadağımızı, hormat prezidentimiz arkadağımız, kahraman sevdarımız bir şeydi. İşçisi dönüşü bağış etkilerin için bize yaşamana, işlemana, ehlimin kuşukları görüşlerin için sağ olsun aydiyarı boy olanın canlılar, sağ başlardı. Alıklarya, tutumlu işleri, rovaçları etmesin. Sağ olun, arzularınız hasıl olsun. Aslında zenanlarımızın endigi, tağımın başında yaxşı arzu aytmak, dilek etmek. Şol arzularınızdan süýçi tağımın başında hasıl olmagyny arzu edýär. Indi Gülşürün gelin, seňem arzularynňyzy diňläsmi diýelýär. Yurtumuzda almışlar yani işleri, yaşlar arasında bazı nasihat edip, yaşların alımlı bilimli, iyi düşünceli olmakları için bazı nasihat işleri geçiriyoruz. Şeylerce öğretmeniyor. Türkmen halkının milli lideri, kahraman arkadağı sevdarımızın canına sağ ömürleri uzak, benim baş aman olsun. Yurdumuza yeni şeyleri koyuyor olsun. Sağ olun, arzularınız hasıl olsun. Mehriban televizyonlar, ýazgymyň ahyryna geldik. Ine ýazgymyzdaky pursatlar siziň göwnüňizden turanlar diýip umyd edýär. Hemişe şol ýaly halkymyzyň arasynda bolup, süýji, milli tagamlarymyzyň bişiriji dogrusyna görüňleri size ýetirmegde dowam eder. Ine biziň ýazgymyň bu sany Liwak vilayatynyň Köýtenäg etrawyna, ýagny neden anlamynyň gatnaşmagyna Köýtenäg etrawyna mahsus bolan iki dürli milli tagamyň bişirişini görkezdiler. Ýagny gatykly unaş, bu da öz boluşly göýük bölümler bilen baýlaşdyryp gatlanyp uzak wagtlap et bilen bulanýan dürüşde nahary. Soňra bize öz boluşly asmanakly ýagny sary ýa gormuşlanýan görnüşini bişirip görkezdiler. Ine ýazgymyzdaky pursatlar siziň göwnüňizden turan bolsa, biziň bu çeken däwletimiň ýerine goşdygydyr. Hemişe diýarymyzda toý bolsan agdyrlyk, bahtiyar günler bilen dowam edip dursun. Şolar ýaly hemişe toý gadamlaryň başynda siz bilen diýdarlaşmak niýet etsin. Ine ýurdumyzda halkymyzyň rahat, parahat ýaşawagyna giň mümkinçilik töredýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahraman arkadağymyza, hormatly prezidentimiz arkadağym gahraman